Нет на земле ужаснее напасти, чем идиот, дорвавшийся до власти. И на шуны Леонид Филатов Агя. Не страшно, когда народ считает своего правителя идиотом. Страшно, когда правитель считает свой народ идиотом. Hekimeti el alın samsıktan başka yeryüzünde yoktur betbakçılık. Halk öz hükümdarını samsık hasaplasa korkunç değil. Yöne kaçanla hükümdar halkı samsık deyip hasaplasa yine şol korkunç. Salam hormatly vatandaşlar, şu gün 2023 yılın 6. May hepdäniň şenbi güni DBT Halk Hareketi'nin platformasına hoş geldiniz. Şunkü bizim temamız kim utor? Rabakov, Alavalı Serdar mı ya da Türkmenistan'ın bahtlı geleceği, gelecekteki halkın adat ve adalet durmuş mu? Gelin şu tema seyret geçelim. Şu tema başlamaktan ben Türkmenistan'ın gelen maglumatları sizin bilen yankı sizin dikkatinize yetirecek bolan. Ine bağışlan hormatly vatandaşlar, men temama başlamakam ine 2 tane adam bana haýyş edýär efire alyp men şolu almasam bolamok. Meniň gepleşigime her mijelik ýaly ataly oğul ikisi Berdimuhammedow gatnaşýar. Gelin sözü arkadagly Alavaly Serdaryň öz tohumynyň atlaryň, itlerin, pişiklerin, akullaryň we krokodillerin we beýleki haýwanlaryň arkadagy bolan Gurbanlyga söz berýän. Gurbanly söz Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkadagy Gurbanly Berdimuhammedow söz sizden aýdýaryň. Hormatly adamlar, hem boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir betbasyly duşan bolan arasyndan gynansak da öfem raýatlygy var. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkaňda dağ ýaly ýatdylar. Eger durmuş mesele çykaýsa, näse Daşary işler ministriniň wekilleri Aňarda ýa-ni Türkiýede bolsa ilçhanada giýici unyň dowamyny ýüz tutup bilersin. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady edersin. Sağ bolmaň Gurbanly Berdimuhammedow indi sözü bolsa Alavaly Serdary berýän. Alavaly Serdar prezident saýlawlarında halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow söz sizden aýdýaryň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki ve geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawraly gasam edýär. Sağ bolmaň Serdar Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, gelin gepleşigimize dowam edelim. Ine Türkmenistandan gelen habarlar bilen men sizi tanıştyraýyn. Ine Türkmenistandan türmede oturan adamlar gaty köp. Oturulmaly normasyndan ýa-ni 3 esse, käýerde 8 esse köp. Şol ýaly Türkmenistanyň türmelerine adamlar, mysal üçin bir komutda 5 adam bolsa, ol meýaşden 40 adama çelli yerleşýär. Ýagny şolaryň sanitar ýagdaý, epidemiologik ýagdaý gaterlet. Ine häzir diariýa eden kesel, ýa-ni iç geçirme kesel Türkmenistan türmelerine
müs alıp barýar, epidemiya. Bir topar adam bagışlan bolyn men şu söze ulun yanıma ýanky tualete gidilmän bokun içinde ölýär. Görürler. Olar ne doktorlar var ya yanına, ne kömek edilýär, ne derman verilýär, ne kapelin soýulýar, hiç lan. Ülküde otylar. Ine türmede oturan doğum anlaşmaları bolsa hava tutup halat edilmiş olur. Ölün adamam yığınaman doğum anlaşmaları janlyk bilmedi yani. Şuryaly ýagdaýlar has kyn. Ol türkmenlerde adamlar ülkü diýär diýär kabinet ministriniň ýanky urunmasary Ferda Berdimuhamedowa ýüzlenipdir. Ýaşuly ine türmelerde köp adam ölýär. Burşunun köp adam o adamlar basyp Ferda Berdimuhamed buyruk berýär. Şolar bir 9-njy maýa gelin amnisti edip bir bölüň çykaralyňda açyk türmeň ýagdaýyny gowuşdurun diýse, ýok diýär, ölsünler diýär. Gaýtyp türmeň naçaryny aýt, urubam öldürsünler diýär. Şol ýaly öz halkyna garşy, watan öňüne, öz halkyna garşy halk düşmany Ferda Berdimuhamedow şu ýaly buyruk berýär. Ine doğrudan hem tersek Türkmenistan'ın türmelerine oturan 80% adamlar biýgüne. Nämçe biýgüne men diýem. Sebebi şolary ýanky bir plan zat aýdypdyr, olam ötün ýyl bolupdyr, ondan öňküsi ýyl bolupdyr ýa bir mışmış aýdypdyr. Ine şo sözler üçin basylyp gidipdir. Şo sözler üçin şo dasroçna освобождённый hükmüne otylar. Ýagny egerde bir suwutda karar çykarylsa, onuň suwutnamasy bolmasa, wagtlaýynça basýarlar da şol wagtlaýynça basylyp otururlar. Ýani dasroçna освобождён bolmaly adamlar otyr, şol suwutnamalara garaşyp. Suwutnamalary ýok. Käbirler onu meşgul otyr. Ine şu ýaly biýüne basylyp giden adam gatky. Bu bolsa konstitusiýany, Türkmenistan Jenaýat kodeksini düýünden bozduklar. Ine şu zatlary Türkmenistan'ın kepili ýalňa çykyş etdi. Ferda Berdimuhamedow sen işitip dursunuz. Türkmenistan kepili bolman gaýtyp konstitusiýany bozup näme diýmiş diýene? Hukuk gorýan gurumlar. Kanun bozun. Adamlar basın, saklan, gıymıldaman ýanky telewizionyada giden soň kabinet minister halk maslahaty bolsun giden soň hukuk gorýanlar galdyrýar aýdýar. Halk bytnama diýär edin. Kelleňiz aýrylýar. Kanuny seyretmeň. Sizin kanun sorajak adam ýok diýär. Ünsürin. Ýalňa ýene gurulak geçdi Türkmenistanyň men kepillik. Konstitusiýany garanty diýip. Öz aýdýar hukuk gorýan gurumlar ine şeýdin. Käbirleri ine bir ýaktyr komentarda sen näme ýanyna durduňmy? Oho biz çykyş edip aýdyp dur. Şu bizim aýdan zatlarymyz ine biz şöýden eşdiýät aýdýar. Ine şu zatlaryň netijesinde последствия ýagny wakalar geçip dur. Eger şu diýilmedik bolsa şu wakalar geçmedi. Hukuk gorýan gurumlar adamyň haklaryny gorardy. Türmelere ýanky suwutnamasy adamlar basylmazdy. Ferda Berdimuhamedow halky basyş etmezdi. Tersine bolardy. Ilgap tutup telewizorda bir topar organ işärleri basylardy. Bir topar korrupsiýa işärleri basylardy. O zatlar bolmasa şu bizim aýdýan zatlarymyz, ýagny kabinet ministrine bolup geçen zatlar biz aýdýaryn şoň hadis, şoň çözgütleriň esasynda bolýan wakaly hadisler bolup geçýärdi. Ters bolany var. Bizim diýenimiz. Eger ýalan bolsa, onda hani videolar Türkmenistan'ın televizyonuna ýa-ni oçinowyny tutduryp, muny tutduryp diýip hani hasaplar. Hukuk gorýan gurumlaryň hasaplary nirde? Prezidentiň hasapy nirde? Kabinet ministriniň ýoldaşy Samol. Hani milli lider nirde ol? Ýitip gitdi ola. Amerikan dolara döndü. Sesini ýa-ni eşdiýär, bardygyny bilýär, ýöne gözümüz bilen göremiz o. Şoňa dönüp gitdi ola. Germanya'da öljek bolup ýatyp, gidip, ýerip, bular bir spektakl gurunýa bolýan wara. Seýredýän maskhara. Ine şu ýaly wakalar bolup geçýär Türkmenistanyň, şonu men size habardar edeýin diýdim. Indi hormatly watandaşlar, ünsüren bolsaňyz 32 ýylda biz näme gadandyk? Diktatorlar näme gadandy? Biz näme gadandyk bildik? Ine gelin şonu analiz edelim. Özem gysga, gaty bir detallaryny girmeýän problemalar siz menden gowulýar. Ine gelin seyredelim.
Demeştirelim. Geçen 32 yılda Türkmenistan näme kazandy? Yani biz halk bolup näme kazandyk ve diktatorlar öldürne näme kazandylar? Gelin şoňa bir-birden terip geçelim. Türkmen halky näme kazandy? Men size aýdyp geçeyim. İşsizlik 70%. Halklarımızı yitirdik. Goragyň bilen yok. Hiç yerde. Zatka vermeden işlen okuyuşlar. Korrupsiya %100%. Hemme de zatka bilen ýörüýär. Inni zatkany berjek bolsak, alan oklar yalvaryp, haş edip bermeli bolmasa düýünden çözdürenim. Biz korrupsiya 100%'dan aňyry geçdik, deşik geçdik isteýän. Yani düýü deşik geçdikde bizim wara özümüz bermeli etdiler. Onam ağlap, eňräp bermeli etdiler. Yalvaryp bermeli etdiler. Korrupsiya diýmek 100% ne? 10%'dan hasabet bolmak ol ýa-ni bezlimitni gitdi, bezlimitni giňişler giyip gitdi ol. Azatlıklarımızı bundan beter çeklenildi. Türkiye vize girildi. Pasportları daşa yurtta bermeyene qadağan edildi. İçine koloniya qaydıp gelmeli ettiler. Türkmenistan koloniya döndü. Biz koloniya yine azatlığa çıkıp yani daşa yurtta işlep, bu hükmünde işlep azatlıkta bolum. Eni pasportları çalışacak bolsak koloniya yani Türkmenistan türmesine girmeli ettiler. Bizi şöyle baramızda gorkuzyarlar, ziyatka bir gorkuryalı şefler döredip bizi yine yuvaş-yuvaştan çıkaryalar. Yine ziyatka verip 1.000'den 2.000 dolara çelip ziyatka çıkýatsa, ýa-ni azatlıktan demal ýat. Ne şu güne getirdiler. Ýurtda şeýle bir şefler döredildi bolýan, gün-günden Türkmenistan halky öz ýurdundan bizar bolup çıkıp gidýär. Çıkıp bilmejeklerim şunu arzu edýär. Bizde täze klas döredi. İş migrantlar. Onun o klasynyň müçbiri üstü 45%'dan ýokarýar. Türkmenistan balygyna bular ýaly erwet ýagdaý dörmeliler. Şu ýaly iş migrantlar dörmeliler. Türkmenistan eger döwleti ba bolýan bolsa, konstitusiýa işleýän bolsa, döwlet guruluş sistemasy işleýän bolsa, iş migrantlar dörmeliler Türkmenistanda. Özbekistana dörmeli, Gazakstana, Türkmenistana dörmeliler şol. Düýüne şo klas dörmeliler. Orta aýlykly klas dörmeli. Şoňa derek iş migrantlar dörýär. Türkmenistan içinde azatlyklar ýa-ni iş bolman soň Türkmenistan türmäge döndü. Azatlyklar ýok boldy. İçindäki adamlar zakluşon bolup kaldylar. Daşyndaky adamlar ýa-ni iş migrantlar bolsa gullary öwürler. Ýene şu ýaly aýtsaň aýtgyd bermeli, bir topar diňe minus. Bir ulu kazanan da adımız yok. Halk ol. Näme kazandyk? Aýdym. Ýazın kommentariýada näme kazandyk der. Yani gowzat näme kazandyk? Ermet zat kazandyk. Gowzat näme kazandyk diýip ýazym. Mümkin men ýa-ni ýalňyş ýandyr. Halkyň iň daýaw, iň iş başarjak adamlary ýurduň daşyna çykdy. Türkmenistanyň içinde daşyna agzybirlik dol bozuldy. Cennet doğru yok oldu. Halkımız ilata öwürli. Biz komersant bolup kaldyk. Diňe puluny ýylyňdan alýar. Onun için bir topar maşgalalar bozuldy. Köp çağajyklar ejesi we kakasy diýilika ýetim aldylar. Ejesiz ýa-da atasyz bakylyp terbeleri bozuldy. Eneler çağajyklaryny görmäne zar boldular. Eneler çağlaryny bakmaga derek biriniň gapysyna gulýaly işläp ýörler. Giýje günni. Ödem giýjelerine yatman gara ýaş dökýärler. Ine şu garňyçlar, gara ýaşlar ine şu çüýrük dokum Türkmenistanyň inelerine ýa-ni mezbur ýagdaýda şu ýagdaýa getirdi. Ineler ýaş dökýärler. Ne içinde dökýärler, çağajyklaryny görmän, daşyna dökýärler. Olaryň daşynaky enatalar çağajyklaryny görmän. Ne şu ýagdaýlar biz gazanyp bildik. Bunu aýtsaň aýdy bermeli. Ýöne siz kommentariýada ýazgyň. Mümkin men bir zatlar ýadyna çykaryn. Indi gelin diktatorlar ýagny Gurbanuly we Serdar Berdimuhamedowlar näme kazandylar? Gelin şoňa sertip geçelim. Men ýaz fakta gurruna metçekler. Ol bara gyzyllaryň içinde gelip gyzyl ýüzük, gyzyl ýa-ni näme beşede gahrman bolup gyzyl çaýlan ýa-ni kiçik meçitde madarçylykda ýatyr.
kiç köşk mazarçylygyna ýatyr. Türkmenistan pullaryny 15 milyarda golay gyýyna we oğluna ber. Şo ýanky gyzyldan çaýrylan mazarçylykda ýatyr. Özüne köşk. Ona gurun nämeden bu? Uturun haramlarda. Indi şol ikisini ataly ogul ikisi ine bizim gözümüz görüp duran adamlary gelin şolary näme gadany diýip biz analiz edelim. Gyýyska. Ine Gurbanyguly 17 ýylda 2 edek gahrman adyny özüne padarka berdi. Arkada kliçkasyny özüne goýup özüni halkyň milli lider diýip yglan etdi. Ýürite ogul Serdar adly Türkmenistanyň prezidentine kanun çykartdy. Gurbanygulyny, Serdary we onuň doganlaryndaşlaryny hiç haýsy hukuk gorýan organlar iş gozgap şolara garşy bilmeýärler diýip kanun çykardy. Olara döwletiň goragynyň astyna diýip bolmaly diýip kanun çykardylar. Ünsüren KKF'i öz tohumny, Serdary maşgalatyny, öz tohumny maşgalatyny, doganlaryndaşlaryny illeme diýýärli, öz ogluny Serdary Türkmenistanyň kanun çykardy. Hiç bir kanun bilen, hiç bir cinayet kodeksine, beýlik kodeksine bilen şol cinayet etse de biz olar ýa cinayetleri çekip bilemiz. Bunu ofitsialny etdiler şonu. Neofitsialny öňe motdur. Şol saýlandylar halkdan. Bize konstitusiýaň Amerika, erteki gün konstitusiýaň esasyna bir yer öläýse, ýa Serdar öläýär ýerine prezident gelse, haky ýok. Şol ýa bizi ellemäni diýip ondan çykardylar. Indi bu çürük tohumy hiç haýsy kanun boýunça jogapkärçiligi çekip bolmaýar. Gurbanyň öz ogly Serdary prezident wezipetini, öz ogly Serdaryna prezident wezipetini padarka berdi. Gurbanyň öz tohumuna Türkmenistan hemme giýdejili uğurlaryny talamany ruhsat berdi. Olaryň bir düzünçlüklerine garant boldy. Ýagny hiç kim ellep bilen baran ýerine daima jaň edýän ýerler tamam bolýar. Her kim gaýtyp ýa-ki kanun bozdurýar şol. Taladýar edaralary. Serdar öz gaýyn gudularyny işe getirip onam ýurt talamançylyga olar başlatdy. Kerim Akty MHM gullugyna işleýär we olumyny öz gudu gaýyny getirip olary da ýa Türkmenistanyň giýdeji ýerlerini talamançylyga ruhsat berýär. Türkmenistanyň şol 3 tany adam üçin ýa-ki Alaytada Gurbanyň üçin Türkmenistan konstitusiýasy işlänýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýa-ki esasy konstitusiýaň maksady 3 tane häkimet bolmaly, olaryň arasynda din agramlykly ýagny din hakly bolmaly. Kanun çykarış häkimeti, ýagny parlamenti, ýerine ýetirjik häkimeti, ýagny prezident we kabinet ministri we ýokary sudy, ýagny jenayda çek biljek häkimeti üçüni din arasynda saklanýan konstitusiýany bozup, oň üstünde halk maslahatyny gurup, oň ýolbaşyny Gurbanyny goýdular. Indi bular Türkmenistan konstitusiýasyna hiç deşik goýmadylar, şular ne jenayda çek bolýar, ne Türkmenistan konstitusiýasyny işlet bolýar. Sebäbi konstitusiýaň garanty ine Serdar berdi. Halk maslahaty gutoran soň gyýsa ýagnakda hemmesini gowy ine ýa-ki nimeler aýdýar. Kanun bozmaly bolsa bozun, halky saklan, gyryň, basyň, saklan, gorkulyň diýip aýdýar. Sizden kanun sorajak, ýok diýip kanun ýa konstitusiýanyň kepili şeýle diýär. Eger men ýalan söylýän bolsam, sen Türkmenistan haýsy çägine konstitusiýa işleýär. Haýsy çägine kanunlar işleýär. Zat görmeden. Diýmek Serdaryň aýdany olar ýerine ýetirip indi şu zatlar bolýar. Eger şol ýalan bolan bolsa, hani korrupsiýalar tutulunşy? Hani prokuraturada ýa-ki polisde, MHM'de tutulan adamlar niýde? Hani basylan adamlar? %100 korrupsiýa. Hani bir 5% adam basylmaly, %100 korrupsiýa bolan. Ýok. Diýmek bizim diýen zatlarymyz anyk, çotky. Türkmenistanda konstitusiýa işlemän soň Türkmenistanyň kepili konstitusiýadan dogul boýuny öwürdi Serdar Berdimuhamedov. Gaýtyp öz bandasynyň wekillerini, ýagny hukuk gorýan gurumlara polny halka batyş edin. Arkaňyzda men ba kanuny bozdun diýip sorajak sizden adam bolmaz diýär. Döwlet guturdy. Ine şu söz bilen
Türkmenistan'ı dolandıryan adam, Türkmenistan bütün dünyada prezentavat eden adam, jogapkärçiligli adam. Şol etmese başka etbilecek yok ya onun vazifesi var. Şol adam Türkmenistan devletini yatırdı diyeyim. Bolly. Men şoň üçin döwlet ýok diýsem, ay Murad aga nämen gurrun edýän diýip, ýa çepekçiler diýip, ýok döwlet. Nire barsaň arkadagy Alabaly serdar, Alabaly arkadagy gahrman, plan, ýaşular sersen maskaraçylyk, parlamentde sersen maskaraçylyk, organlar sersen ýallyk, barda ýalýanlar, kabinet ministra sersen dünýäň çempionaty gidip dur. Kim şu Gurbanyň serdaryň deşi bolsa köp ýalar diýip bir bilen gidişýärler. Hany hökümet? Hany hökümetiň kanunlary? Hany hökümetde adalatly ýürütbiljek hökümet işgärleri? Yok. Türkmenistanyň doğru döwlet guruşyny ýatyrdylar. Konstitusiýany üýtkelip, konstitusiýon diňarlygy bozdular. Ine ýanky diýişim ýaly. Boldy. Aýsaň aýdy bermeli şoňa aýdynlatdy. Mümkin men ýalňyş ýandyryn. Käbir zatlaryny undandyryn. Ýazyn kommentariýada goşmaça öz pikirlerimi diýin. Indi hormatly watandaşlar, men bir kommentariýa okudum. Şu kommentariýa mister diýip adam ýazýar, şu şeýle diýär. Salam aleykum ýaşuly. 6 tane kompýuter dolandyrýan ýok. O ýerde düşünmeýän bolsaňyz beýle zat aýtmaň diýip aýdýar. Ýagny men düşündirdim, bir surat örkedim, Serdar Berdimuhammedow. Öňe Gurbanly Berdimuhammedow. Şol interiýer diýilýär da kompýuterler, san tehnologiýalaryny gurýarlar, kompýuterler öz ornuny ulanman interiýer hökmüne saklaýarlar. Indi Serdaram edip ýör, şu wagtda da san tehnologiýa ulgamalaryny işlemeli we distansiýada ýygnak geçirýänini görkezden kişi bolup bizalýar Robocop. Robocop diýmek bir kino bar Robocop. Şöyle robotlar diýmedýär, şol robot. Ine şol meniň videoma kommentariýadan adam Mister şeýle diýär. Salam aleykum ýaşuly 6 tane kompýuter dolandyrýan ýok. O ýerde düşünmeýän bolsaňyz beýle zat aýtmaň. Olar kompýuter däl, olar diňeje monitor, bir serwere berkidiren online chat diýär. Video selektor geçirýär şonuň üstüne. Ine bärde birini görýär, bärde birini görýär, bärde birini görýär, bärde birini görýär. Bu şeýle ine selektor geçirýär diýip aýdýarmaň. Ýazýar ýanky. Şu aýtýan zatlaryň birinciden yalan, ikinciden hem çyn bolaýanda da eliňizde ýekije de fakt dokumentiniz ýok diýär. Halk düşmany siziň öýüňiz. Siz aslında maskara bolýar. May aýynyň 15 däl, iýunyň aýynyň 15-ne de garaşjak diýär. Eger hiç zat üýtgünmese ýene maskara boljakmy? Beýle akylly hem köp bilýän bolsaňyz erkeklik namuslyň ba bolsa internetde boş gürläp, boş baklaşky bolup oturmaň halkyň aňyny hapalajak bolup spektakl oýnap oturmaň. Barda ýurduň içinde gürlede ay garat çepekçiler. Ýyny okumaýyn ine kommentariýada bar. Bir kısan video, ýanky soňky videolarda serdim kommentariýa bar. Ine men şunu adamy düşünürjek bolýan. Gelin men düşündüşmi serdelim. Men size bir video görkezeyim, hormatly watandaşlar. Şu videoda siz özüňiz görüp bilersiňiz. Men näme video edeýin diýip şunu düşündireýin diýip her hili ýanky nimeleri pikir etdim. Humor hökmünde, satira hökmünde düşündiremeden başgaça bolmaýar. Gelin serdelim. Ünsverin, hormatly watandaşlar, ine men häzir size şu ekrany ululaýyn, görkezeyim. Ine serdim. Kompýuter ustady, san tehnologiýanyň professory, bir eline 3 kompýuter dolandyryp bilýän, beýlik eline ýene de 3 kompýuter dolandyryp bilýän we şu wagtda ýygnak geçirip bilýän, atlaryň, pişiklerin, öz tohumynyň, çüýlük tohumynyň, serdaryň, ýanky bütün hayvanlaryň, krokodilin, akularyň arkadagy ine Gurbanly Berdimuhammedow. Serdim. 3 tane kompýuter bar. Ünsverin 3 tane monitor, doğru diýil, belli geçti. Monitoryň ýanyna myşka bar. Ine şuna sıçanjyk diýilýär. Ýene bir myşka bar, 2 tane myşka bar. Şu myşkalar bilen şol kompýuter bolan soň ýanky ekrany işläp bilýär.
Eger diňe monitor bolmasa onda myşkan geregi ýok. Ne bunun ne bunun. Ine şu myşka bolansoň onda kompýuter bar. Kompýuter bolýar, monitor däl, o işläp bolýar. Kä wagt ýanky bassaňam işleýär, nime diýär, taktil monitorum bolýar, ýöne şu gerek taktil dämeke diýen we ünsüriň 3 tane surat durulýar. Bizim ine menem kompýuterda 3 tane monitorum bar. Doğrudan 3 tane ýani dokument açýanny bir seredýän zat edýän bir wagtda 4-5 dokument işläp bilýän. Ya 4-5 ýerde izarlap bilýän. O dogry bolup biler. Ýöne öňünde bir tane kompýuter bar we 3 tane monitor bar. Öňünde kompýuterda işleýän sen monitory çykarýan. Şoňundan kompýuter ýok. Ine kompýuter 3 tane kompýuter. Bul egerde siz bir kompýuterda işläp bilýän bolsaňyz, men 6 ýyllyk sizden ussat 6 kompýuterda işläp bilýän diýenini görkezýär. Ünsürim. Dowam edelim. Innik surat seyredelim. Hormatly vatandaşlar. Ünsürim. Ine opşy obzor. Ine çepde 3 tane kompýuter, myşka 1 tane, 2 tane myşka bar. Ýagny sağ tarapda ünsürim 3 tane kompýuter, 3 tane myşka bar. Diýmek herse aýratyn kompýuter. On diýişýär monitorda daşynda däl. Herse aýratyn kompýuter. Egerde çağda çatırın bolsa, onda 5 tane monitor bolmaly, 1 tane kompýuter bolmaly. Diýmek, men şu diýişim ýaly 6 tane nizawismi, bir-birinden nizawismi kompýuterda işlejek bolýar. Men näçe şu spektakl we şu diňe surat ýa şu kompýuteriň ýanyna ellýänem däldir. Ýani u boşlukdy süpürip gaýýandyr. Bu habaram ýokdur. Açylýany, ýapylýany. Ünsüriň ýynak suratlara şol interior belläp goýun. Intek şol interior gaýdyp gelersiň. Ünsüriň. Yine de şu 3 tane kompýuter könümadi. Bu tarapda da 3 tane kompýuter, serdiň hersiniň öz myşkasy bar. Diýmek, hersi bilen aýratyn işläp bolýar. Özem ünsüriň myşkan duruşuna, ortada kompýuteriň ortasynda, ine gyrada da, ine men myşkam gyrada. Gyrada däl, ortasynda. Diýmek, illine nokçu. Onu ýöne, ýani uzunlyk üçin goýulanok. Ulunlanok. Innik surat seyredin. Ine bul Gurbanul Berdimuhammed. Şunun bizi Allah kezi san teknologiya, kompýuterler zat dip. Bulun bir Robocop, ýöne bul Robocop dip boýnalman soň, köp Robocop zatlar etmän soň, aýja men Robocop däl. Ine diýeň, ýene myşka bar, ine köne Robocop. Ine myşka bar, ine 3 tane monitorly kompýuter çepde. Sağda, şoň sağ elini. Ine 3 tane myşkaly kompýuterim sağ tarapynda. Ýani çep tarapynda. Diýmek, herse aýratyn işlemeli. İşlenýän kompýuter. Onu monitora çykarp bolmaýar. Eger diňe monitorda çykarýan bolsa, onu bir kompýuter goýup 5 tane monitor goýar da bolmaz. Ol 3 tane monitor şeýle, monitorlar, durul monitorlar bar. Innik surada seyredelim. Ine bul bolsa öýüdün täzejek bolan köne Robocop. Bulun inni ýani interierini çalşan bolýar da, inni üýt götürmeli, bular owdan haly goýup izinden. Ine ünsüriň 3 tane täze kompýuter, özem aýry-aýry, hersiniň aýratyn noşkalary bar. Ýagny aýratyn bir obyekt. Ýene de ine akça ýürüýtürleşdirilen myşkasy bar. Şu myşkany ulanýar, aýratyn kompýuter. Ýene de bu tarapda 3 tane kompýuter. 3 tane kompýuter hiç ýere giden ok. Şun çıkışlaryna ya bir ýerine kompýuter bilen ýa myşka bilen ulanany, ya kompýutere seredip bir zat aýdanly, ya da kompýutere seredip ýa-ni "O, sen näde ýaň?" diýip kompýuter seredip gürlänni gördüm. Diýmek, o ýerde de çat ýok. Ol işlänok düýünden kompýuterler bilen. Innik surada seyredin, vatandaşlar. Bu köne Robocop. Gurbanul asly. Ine seyredin. Ine çip eline 3 tane kompýuter diýen ünsüriň monitorly kompýuter, klawiaturaly, ýanyna myşka. Myşka da ünsüriň ortasynda. Kompýuteriň ortasynda sen ulanyp bilemok beýle mümkin näme? Diň gyrada.
sağ elin yankı iki sany elin gidişinin yankı ara çägine sağ tarapda bolmaly. Ortada sen ulanıp bilen ok. Yankı amatyl. Şu kompüterler ütken ok. Köle Robocop'tan galan kompüterler 3 tane ütken ok. Ine derdim. Yine görkezilýär. Ine 3 tane yankı myşka. Ine aňartyna kommunikasiýon konferensiýa geçirmek üçin aňartyna telefon bar. Bular köle Sowet adamlary. Bular kölelikden bäri telefonlar bilen işleýär we bir monitorda işleýär. 2 monitorda işlemelen kyn bolýar. On kelle döwmeli. Ine yankı telekonferensiýa geçirýän ýani bärde bir telefon bar. Hiç bir gural ýok telekonferensiýa geçirmek üçin. Ine ünsüwerin ýene opşap zor. 3 tane kompüter çep eline, yani çep tarafına, sağ tarafına 3 tane köne kompüter. Önkü Robocop'un köne interýeri, köne bürosy. Ine täze bürosy. Gördüňmi tapawlyny? Ine geçeril täze Robocop'a. Ünsüwerin. Şu ýerde gow ünsüwerin. 3 tane kompüter ýene de myşkalar çep tarapyndan edil kompüteriň ortasyndan, gyrasyna däl 3 tane hiç tadı ütken ok. Ve şu yani gurbanlygyň çalyşykydan köne Robocop'un monitorlary, täze Robocop ine seredýär. Hiber çykyş eden gurulýan myşkany ellek gördüm. Ine men siz bilen işleýän ýani gepleşip geçýän, men myşkamy ulanýan, men ýa klawiaturany ulanýan, men gepleşip geçirýän. Şu näme diýär? Ünsüwerin eliniň pozisiýalaryny. Men kakamyň ýoluny alyp barýan diýen oglan, serdin. Sağ eli çep eliniň üstünde. Hatta pozisiýasyny ütkeden ok. Diňe ellerini ütkede ýene şu pozisiýada kakasy alyp çykyş edýär. Ünsüwerin. Her gurbanly çykyş eder. Oň şu pozisiýa serdin. Ine serdin şu pozisiýa. Sağ eli çep eliniň üstünde. Gördün? Ine myşka bar bärde, şu myşka diýdigi, ýani diýmek şu kompüterler şu myşka bilen işleýär. Ine serdin. Ine sağ eli ýani çep eliniň üstünde şu pozisiýada dur. Robot, Robocop. Ine ünsüwerin. Ine myşka çep tarapyndaky, ine de monitorlar, ine de bu myşkalar ýani her kompüter myşka, ine Robocop. Pozisiýasyny serdin, öze monitora seredýär. Ýagny monitorda ýazylygy özü çykyş edýär, ýazyny okuýa, ondan ýygynagy täze gurulýar da montaj edilýär da şu ýygnakda gurulýan kişi, robot gurulýan kişi edýärler. Täze gurulýanna ýagny ehawa, diýmek zal boş. Ine ýene bir opşap zor. Bunu gördük biz. Ine serdin elleriniň pozisiýalaryny. Ine gurbanyň pozisiýasy. Serdaryň pozisiýasyna näme ütkeýär? Diňe mum çepeli sağ eliniň üstüne, oňky sağ eli çepeliniň üstüne. Galan zady bir Robocop, beýlik Robocop'a kartinkasyny berýär. O Robocop, ýa robot, şo kartinkany kellerine saklap, şuraya çykyş edýär. Ine serdin, men çykyş edýän, men gurulýan, elimi beýdýän, intonasiýam çalyşýan, käwat gahrlara gaýdan, käwat salyhatly, mylaýym aýdýan gepleşikden bu. O robot däl-de. Ine gördüňizmi? Ine şu pozisiýa. Şu pozisiýadan çykyp bilen oksa robot. Ine robot. Ine diňe bir zat etmek galy şunu, şu gurbanlygyň eden zadynyň ine serdin, şu pozisiýa eli robot. Şoň üçin Robocop diýen. Ine Robocop. Köne Robocop'un alan pozisiýasy. Ine täze Robocop. Ine köne Robocop. Ine täze Robocop. Başga pozisiýa ýok bularda. Bularda pozisiýa da ýok. Ine ünsüwerim şuňa. Ine serdin. Gurbanyň Berdimuhammedow kagyzlar bilen işleýär. Gündeligini doldurýar. Ýanyna bir topar dokumentler. Ine biz işleýär, bizim stolumyzda kagyz ýok. Hemme zat kompýuterde, internetde, ýani oblaka bilen işleýär, drive bilen işleýär. Ýani hemme zat.
Hemme zat günne biz 24 saatlap servis edýär. 110 tane adam işleýär. Hemme zat elektronly gidýär. Telefonum bilen yok, hemme zat kompýuterda gidýär. Telefonun SMS'ler kompýuterda. Bir gezekde 250 SMS uğradýar. Ine tan teknologiýa. Bu bolsa ýa-na kompýuterler mebel hökmüne goýup, Robocop bolup, şu öňkü Sowet sistemada ýazýar. Ýöne täze Robocop, Serdarat, Alabaly Serdar. Ola ýazymı bilen o. Ol diňe şeýle otyr. Ýani robot. Şondan men şuna Robocop diýen. Ine 3 tane kompýuter bar. Ünsörün mıňyşkasy ellenmedik. Ödem aýbyn direktorp işleyen kişi bolýar, halkyň problemasyny çözün kişi bolup, suratçyk edip, şu bizi Allah gidip otyr. Ay mu gurban bolýar, maskara bar. Şol kompýuterler ellenmeýändirim. Ne bu tarapda, ne bu tarapda ellenom. Hani ýani gurbanlyň işine wagty. Hani ýani teleçatlar, hani telekommunikasiýa, hani ýani distansiýonly işler, hani ine şu gal ya, inni Serdar Berdimuhammedowa takatyny işini etmeli. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise, really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. Hormatly vatandaşlar, ine men düşündürdüm ýalnızca şol efir nime ýazan oglana ine näçip men Robocop diýen näçip şol kompýuterda bilimler ýok. Haýsy ýani operasiýon sistemalar bar. Haýsy kompýuter, haýsy operasiýon sistemada işleýär. Ondan başga esas programlar uzatdyrdan ular sorag berseň seni türmäge basarlar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, şoň üçin men şuna Robocop diýen. Robot bul. Başaryan poku ýok, ukyplygy ýok. Men näçip Serdar Berdimuhammedow Robocop diýen. Serdim. Hiç şuurda ukyp bolmadyk. Bir ýylda hiç ýyl problemany çözüp görmedik. Prezident saýlawlary geçenine Azerbaýjan döwletiniň prezidentiniň saýlawda ulanan meýilnamasyny ogurlap, göçürüp, halka meniň meýilnamam diýip, halka wada beren adam. Hakyky Türkmenistany östürmekde hiç ýyl meýilnamasy bolmadyk adam. Eger bolan bolsa, şu bir ýylda meýilnamaň bir bölügini etmeli. Mysal üçin biz ine döwlete topar meýilnama berýär. Biz 30-njy gün şunu etmeli, 100-njy gün şunu etmeli, şunu etmeli diýip halka atçot bermek üçin edýär. Ine bir ýyl geçdi. Näme üýtgedi? Hani meýilnama nirde? Hani meýilnamaň ine birinji etapy çözüldi diýip atçot nirde? Ya atçot bolmasa siz görýäňizmi şonu? Hemme görändiňiz men kakymyň ýoluny dowam etjek. Ine hakyky Türkmenistany östürmekde hiç ýyl meýilnamasy bolmadyk adam, wagt onu düýünü düşünmeýän adam. Men kakymyň ýoluny ýöretjek diýen, geçirilen saýlawlarda bizim halkymyzyň feslerini ogurlap bütün dünýäde men prezident diýip bir kanun bütün dünýä jar eden adam. Kezzap Serdar Berdimuhammedow. Egerde çykyşlaryna seýretseňiz, bir gezegem kabinet ministriniň ýygnaklaryny ýa-da halk maslahatynyň ýygnaklaryny ne de primoy efirde, ne de montajy gürläp alyp barmady. Onu derek diktorlar geçirýär. Diktorlar eger prezidente ýygnak geçirýän bolsa, onda ol kim? Igrushka, Robocop. Şoň üçin men şuna Robocop diýdim. Indi maňa diýin, şu adamdan biz näme garaşmaly? Ukypsyz, inisiatiwasyz, meýnamasyz, kakamyň işini ýöredýänli, hatda gurban bolup sadakada da ay şundan bizar bolum. Şunu derek samitler gatnaýan ýygnak geçiren hemme zatlar edip ýör. Ýürege düşüp tijenmen o hiç tat eden o. Ýek özüm şu öňkülüğüm bilen işläp durum. Diňe bir ada alyp götürüp ogurlyk edip ýör. Diýip kaka zelenýär. Ine halka da men aýdýam. Egerde Berdimuhammedow Serdar bir ýylda halka azatlyk bermedik bolsa, gaýtyp Türkiýe wiza giýen bolsa we azatlyklaryny elimizden alan bolsa, konstitusiýanyň kepili bolup, konstitusiýany goraman gaýtyp hukuk gorayan gurumlara şolar bolun, olar
kanunlar bolup hiç kim size kanunlar bozdun deyip hiç bir adam size cenaze çekmedi. Ine men size aýdýan konstitusiýanyň kepili men size aýdýan deyip aýdýan bolsa, onu şu adamdan biz näme garaşmak? Bizim geleceğimiz näme bolar? Bizim çağızlarımızın, nesillerimiziň geljek bakty bolarmy? Biz näme garaşýar? Guglaşa garaşmak ýakmy? Ine men ýanky çepekçiler aýdýan. Men ýalnys türmeleriň ýagdaýyny aýtdym. Bir saý sebäp bilen siz türme basyryňyzda hakyky Serdar Berdimuhammedowyň syýasatyny dağıtyp görürsiňiz. Soň türmeden çykarsaňyz belisi ýok. Ýöne dağıtyp görürsiňiz. Türmeň içinde arkadagy şöhret diýip gyýrylmasyň. Gyýrtmalar. Özüňiz utanırsyňyz onu gyýrtmany. Hormatly watandaşlar, indi maňa aýdyň. Şu adamdan biz adalat garaşmalymy? Serdar Berdimuhammedowdan. Şu adamdan halkyň ýagdaýyny gowulaşdyrmagyny biz garaşmalymy? Şu adamdan bizim çağlarymyzyň, nesillerimiziň bakty geljegini gurnap berer ýaly. Şu adam şundan garaşmalymy biz şonu? Ine şu adamın bize ve bizim çağlarımyzyň bakty geljegini gurup bilmegi ukyplygy barmy şu? Egerde gurup bilmegi ukyplygy bolmasa, biz bundan mecbur etmeliler bizim yani geljegimizi gurup ber, çağlarymyň geljegimizi gurup ber, nesillerimizi ýanky bakty etip talap etmeliler. Mümkin. Diýmek ýalňyşlyk Serdarda däl, ýalňyşlyk bizde. Bizim halkymyzda. Biz şu ýaly kezzaplara, ukypsa adamlara ýol berýär, öňe çykyp seslerimizi ogurlamaly. Derrüw galyp aýyrmaly bu zatlar, bu haramçylykly ýatyrmaly. Biz şonu edemdi. Şonuň üçin günäň bir bölegi bizde. Ýazın kommentariýada öz pikirleriňizi, mümkin men ýalňyş ýanlarym. Ýazyn. Indi men size bir zat aýtjak bolýan, üýtgeçik bolmaz sizin üçin ine Türkmenistanyň Eýran terketinde gününe 500 adam içine girýär we daşna çykýar. Unutmayın. Haçan sen Eýrandan gelende harytlar bilen. Sana ýanky ol bir aparata goýan, ol tamojnya terketiň nimesi sana ýanyna barman gidiver diýip el bilen nemedýär, gidýär. Paşty avtomat geçirýär. Narkotik bolsa görünýär, ýanyna gelýär, bolmasa gidiversen aýdy. Ýöne sen haçanna Türkmenistana geljek bolsaň, gelsen seni ayak ýalňyşlap hemme ýeriň barlar. Barmak sok görýärler, köp ýerlerinde. Men utanýan şonu aýtmaly. Aýal maşlary ýalňyşlaýarlar. Bu Gurbangulyň aktivistleri jyn tarapdan maniaklarmy näme? Bizime ferhetdinmi şey? Bir ýerde ýalňyşlaryny görüňiz. Hawa bir ýerde ýa it narkotik tapsa ýa nimetse şol adam barýarlar. Onda da aýal maşgana barýar. Onunam hormat goýup barlanýar. Şonu hormat goýman baglan aýda, şonu suwda çekýärler. Onsoň hemmeden ýalňyşlamak diýen gurrun ýok. It goýýan, itler bilen narkotik barmy? Narkotik bar bolsa bu tamyň geçirýän aýal maşgana aýal, erkek maşgana erkek bardymal bolýar. Ine bu professionalizm diýär. Ýöne hemmedini duruşunu ýalňyşlap bardymal diýen zat ýok. Bolu aýal maşgana biriniň aýaly, dogany, gyzy, ýene bir zat. Bunun bar edýän işi iki zany baklaşka kola getirýärler, 5 çilim getirýär. Ýene bir zatlar getirýär. Boldy, başga zat ýok. Olu çağızyklar bilen günlerini görýärler. Iň bir erbet zat daşyna çykjak bolsaň şeýle. O çyk edýärler, ýürüte, pul berenler geçirýärler, galanlar, gynýarlar ýürüte. Şu o çyk tak oturan adamlar ağlap, eňrep, haj edip ziyatka berdirer ýaly edýärler. Unutmaýyn. Diňe korrupsiýa däl. Ağladyp berer ýaly edýärler. Bolmasa baran gaýdyň. Migrasiýadan hatalyk gelin diýip bolsa kok görýär. O ýerde de signal. Ya bu banda da. Ha, serke diýerdimi? Ha, görürsen, bize hat bolmasa bolanok. A men çykmakam, serkede barmakdan hat beripdimi? Ol köýüne hatyny täze ber. Ýalňyja men
efirin başına aydypdym. Egerde döwleti idiot dolandyryan bolsa, şu döwlet idiotluk, ýatdy. Ine idiotluk. Hormatly watandaşlar, iň bir erwet adam şu ýerde, şol halkyň içinde, ya şu talpaň içinde, daşına çykjak, içine girjek içinde bir hakdan gorap başada beýlikler şoňu tapylýar. Sen näme diýen çörüňizden aldyjak bolýar. Onu ýal çörük gerekler. Barmaklaryny her deşiňe sokup beren bolsa, sen ýalňyşlaýan bolsa, gerekkä şo çörük. Gara çöwüň suw watyryp ýmeli. Hiç adam olmaz. Bileleşip turup aýyrmaly şular. Bunu ýal maskaraçylyk bolmaz. Men muny bir kiçik mysal bilen aýdýan, bir topar mysallar bar. Biz günne gürleşip durdyk Türkmenistan'da. Maskaraçylyk, goýmaly şu zatlar. Ol iksan watan düşmany, halk düşmanlar, watan döňüklerini ulardan iksan pisden zat garaşmalylar. Binamyz haramladylar. Ýöne biz halk, biz biýrek birine hormat toýmaly. Bir haklaryny gorjak bolsa, sana da şol peýdaly. Menta näme diýär? Başlan. Şol ýygnap hemen kok goýberýär, baryň gidin dep. Indi şol ýanky näärdatçylyk eden adamyň üstüne beýlik adamlar, gaýtarylan adamlar topulup, şoňa ýanky sen beýtme zat diýip gyrýar. Geçmeň şo ýerden, barmaň. Bir hepde öýüňde ýatay. Şolar pulsuz galýarlar, inanyň siz. Maşalaryny saklap bilmeýärler. Şoň alýan aýlygy gaty pes. Bunyň çykdyjyry uly. Zat kalıp ulu çykdyjyry edip öwren adamlar. Bir topar polisler bilen güleşýär. Näme beýdiňiz diýsek, Murad aga, bizim ýaşamaly, halka garaşyk gördük. Tok ýok. Bizim günümizde görmeli. Şundan çykdym, niýe meni giýen? Niýe meni altynlar iýişdirdik diýär. Ay menin borşuny görä sürýän ýa-da näme diýen? Gorkama tutar. Wagt kimden gorkaly? Öýler aý ýaşaýdyň diýip bize pul getirin diýip. Pulunu bersen seni gorýarlar diýär. Ine hukuk gorýan gurulmaly. Ine Serdar Berdimuhammedow şoň diýen zat men size aýtdym, şol ýalan bolsa, onu Serdar Berdimuhammedow şu onun içinde bir 5 tan prokuror, 5 tan polisçiler, 5 tan MHM'çiler, 2 tan wayenini tutup basmaly. Ýagny korrupsiýa %100 geçikdi. Näme maşyna, o jiguljugyna minip Iranyň serhidine baryp, ýani sakkal näme edip Niýazow baryp geç görenok Iranyň serhidine. Näme? Oňa näme akyllyk gerek. Näme? Sen Robocop bolsaň onu et bolanokmy? Et bolýar Robocop bolsaň. Erjan şey diýip barýan, ýani stolda oturulýan ýa. Men satirada güleşmesem, men gaharmyň we sabırlygym ýetip bardy. Başlan meni. Hormatly watandaşlar, ine men size bir mysal getirdim. Şu mysalda näme görünýär? Men size bir soragym bar. Biz haçan biz kommersiýantlykdan açylyp, korrupsiýa investisiýa etmekden diýnar. Ýankyýar bir hakyny gorajak bolsa, onu topulup ýok, ho, gyragaç, batyn öýüň aýt. Biz ine me doganjan näme diýen, ine pulum, ine diýip ýalwaryp, aglap, pul berip, almasa da olam näerli bolup, ýa 18 ýaşly gyýdýaly, näerli bolup, ýok aljak, meni basýarlar diýen kişi bolup, onu da ýanky ondan meter batyşlar edip pul berýär. Kaçan şu zatlar oturur? Kaçan şu ýaly maskaraçylykdan biz diýnar? Haçan biz şonu etmeýäni bes eder? Haçan biz hökümet edaralarynyň, hökümet adamlarynyň kanunlaryny, haklaryny talap etip başlar? Haçan? Bir-birimizden akıllı kişi bolup, haçanaçyl hökümet işgärlerini ýalwaryp, zatga berip biz gezeriz. Ine şu soralarıma jogap berin, ýazın kommentariýalarda. Biz öz-özümizde seyretmeli. Biz ýa-ni tanqid edip ýok iksany kezzap. Olar kezzap, watan döwene watan düşman, düşnükli. Biz kim? Biz şuradan gowdýar. Biz özümizden başlamaly. Şonu düzetjek bolsak. Başka naçı yok. Ananın, onun köp zatlardan haberleram ýok. Opşy generalny ukazany berýär. Alın, basın, zat edin. Sizden kanun talap etjek ýok. Men size garant etdim aýdýan. Ine şu sözden soň döwlet ýykyldy. Paçalyk geçdi, çoponçylyk geçdi, boldy. O düşnükli. Ol aýdan o bar Iranyň serhidine beýt.
Migrasiya aydan ok, sen o şunun ziyatkarlı berme dokument aydan ok. Avtomat diye yokurdan aşağı ukazan diye. Enlere, bolli, basın, alın, getirin, bolli. Yani şu balık baştan çürüye diyen şol, aşağı düşer şol. Benim şu çıkışım esas maksadı neyme? Esas manisi neyme? Halkının bir bölüğü düşünüp başladı. Beylik bölüğü olsa haş edip, ağlap, hükümette işleyen adamlar ziyatka verip, Türkmenistan'ın bahtlı gelecek durmuşunu yatırıp diyor. Yine şuna açık oldu. Rabakov, köyüne Rabakov, teyze Rabakov'tan bize top yok, bolu o düşünüklü. Yine bizim halkımızın bir bölüğü haçan şunu bet eder de bizim geleceğimize yol verer. Käweler diye ay Gurbanova seyretmeyin. Hiç tat düzelmiyor. Bu ertekler bu zatlar. 2,5 milyon seyredim. Ne açadım gullap başladı. Ne açı dünyada ne mütkülü. Unutmayın. Putin yani bir duran adam yok dünyada. Amerikan saylovlarına da tehir vardı. Ne et kaldı? Baştan şöyle çimo olup kaldı. Seyredin Kreml'e bespilotnik gelip Kreml'in Baydan'ı yardılar. 1940-njy ýyldan bäri Moskwa bomba düşmedik. Döwlet ol. Şäher şol. Şol ýetgedi. Dünýäde tehnologiýalar, täze kommunikasiýalar, sosial setler düräp ösküdi otyr häzir. Bir bilen ýa gatnaşyp da edip WhatsApp'tan, Facebook'tan, ýa Instagram'y ýyp bolýar. Bulaşık git bol informasiýa saklar ýanlar. O tamda bir zat bolsa, şu taýda eýen bilinýär. O şäherde bir zat bolsa, şu ýerde eýen bilinip dur. Hökümet şonu ofisial watan programmasyna aýdywam etişini. Seýdim TikToklary. Adamlar gurlap başlady. Indi bu zatlar saklap bolmaýar. Türkmen halky indi gurlap başlady. Munam saklap bolmaýar. Bu gurlap başlady wara. Indi saklap bolmaýar. Bu ýanky komýaly ulgurt gidip şol basyp gidýär. Gurbanlygyň serdar düşünme şu zatlar. Düşünýärler hem öňküýäl çäre gözek bolýar, sakladyp bolmaýar. Ananyň devlete yapsın ekrandy. Şonu da Türkmenistanda çalışyp bolar. Ýöne mümkin gраждан duş bolar. Devletin esasy we aktivistleriň işi. Şul gраждан urşuna gitmedi ýaly. Gurumaçylykly şulary aýryp, täze ýolda gurumaçylyk ýyp gider ýaly. Ine maksat. Şoň üçin biz çykyş edýäs. Şoň üçin adamlar düşündirýär. Dogry ýoly görkezýär. Ine maksat. Ine bize halkyň bir bölegi düşünüp, watançy bolup, watanyny perjewat edip, ýa çykyşlar edip, golap başlady bizi. Beýlik bölegem ýok, bular ýerde gaýdýar. Bir-biriniň akly tren bolup, ýa-ni gizli baryp konsulluk bilen işleýär, pul berýär, işlerini düzedýär, pasportdan çalışýar. Ine şu haram adamlar bolsa, biz legal tarapda hereket etmeýär. Bular parazitler diýilýär. Sosial parazitler. Hükümet bilen hükümetin zakatçyklary, hükümete para verip bizim geleceğimizi yatıryan adamlar. Hükümete para verip ağlap, haş edip, giycelerine, öýlerine gidip, onu tapıp, hükman şoň 10-15 adamdan üstünü geçip şoň tanışyny tapıp, öýüne barıp zakka sokgaýarlar. Ekrana gelip TikTok'ta da gurlarına, näme bolsa, näme çözülýäňiz diýip bize gurlarlar. Ine şu adamlara karşı biz görüşmeliler. Şu adamlara karşı biz her adam şu vatan üçün, halk üçün, öz çağının geleceği üçün işleyen, görüşen adam şunu adamlara bilim vermeli, düşündürmeli. Bollu, önkülün yoğunu. Şu, bu torunni. Haramlığın etmez yani. Sen ediyen haramlığın maňy degýär. Sen orada konsulat ziyatka berýäňiz, men barsan mendenem toýýarlar. Men berbilem oksyýarly. Men maşgalama, çağırma, berbilem okdyp düşündürün, şolary düşündürün, konsula däl. Şolary bermede berýän ýok başga. Ine şunu etmeli. Sizin haýyş. Ine şu zatlar edýät bolun, şu wagtda diktatorlar bizim ýurdumuzy basyp alyp Türkmenistany öz padşahlaryna eltdiýär. Unutmalylar. Şu ýerde de problem var. Diktatorlaryň problemi. Biz halkyň bir bölegi, aňymyz, wyjdanymyz, aklymyz geren adamlar inni şuru garşam hereketleri başlamaly.
halkın bölümünü vurmalı, sövmeli, düşünüşmeli. Yani diktatorlar düşünüp olmuyor. 32 yıl oldu, düşünmediler. Bu bizim zat uğurlamasa yaşap bilen okuma. Biz bunu ayırmalı oluyor. Hormatly vatandaşlar, mümkin halkın bir bölügi bahtı adalet durmuş girmem derler. Şoň bölügine. Mümkin şuraya birinin akıllı tıran bolup gizliğin giýjerine gidip ziyaretke berip ýa-ni parhor bilen şu durmuşyny halyandyram. Şu durmuş gerekdirim olar. Mümkin. Mümkin men ýalňyş ýandyryn. Şoň üçin ýazyn öz kommentariýaňyzda öz pikirleriňizi. Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen men öz çykyşymy tutýan, siziň hemmäňize birinji bilen jan sağlyk we wagty geldi. Türkmenistan ütgemeli. Türkmenistan beýle halklary ýaly öňütmeli. Türkmenistan halklary düýüşini açyp Türkmenistan içinde we daşyna gelmeli. Biz azat bolmaly. Biz beýlekler ýaly Türkmenistan içinde artyn biznes etmeli. Biz beýlekli döwletler ýaly artyn bütün dünýäde gelmeli. Şoň üçin Türkmenistan diňe. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.